Salam, hormatly watandaşlar. Men şu gün siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligimiz ýanky Gurju Mejlisiň geçen oturşygyny kabul eden karary bilen baglanyşykly boljak. Ol kararyn bilşiňiz ýaly şol ýanky jenaýatkar terrorist topary ýanky özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkarlara hyzmat edýän soňra teşärleri beýlekler yaranjanlar ýa aýdaýly şolun güýjülenji dälle şolary yaranjanlyk edip şolary ýanky jenaýatkarlary halkyň gözüniň öňüne uçmagyň ak guş edip görkezmekçi bolýan soňra teşärleri ýanky döredüjilik intelligensiýasy aýgara ýurdun içinde özüni şol ýokary gatlap diýip hasap edýän bir topar köşe ýakyn duran grajdanlar bar. Şolara degişli karar kabul edipdi. Olary jeza çäresine ahil bolmaly. Nädip olaryň üstüne açmaly, nädip halka şu işleri düşünürmeliyle mesele var. Şu kabul edilen karar boýunça maňa bir näçe günüň dowamyny dürli ýerden, dürli adamlardan jaňam gelip dur, hatam ýazýarlar, hamra dagy binahil bolýa, hemme bagşyny ýa aýdymçyny uçdan tutma günakarlaýaňyzmy ýa-da diňe şol hökümete hyzmat ederlermi ýa bir gezeklik ýalňyşyp şol olan yalan gardabyna düşüp soňra eden işine pişman edip ýa tawba edip asla öýüne çykman ýatan aýdymçy başlaryň şolun hataryna girýär diýip maňa eken soraw berýär. İnsan soragym mene şu mahal bezden geýje daňdan dört bolup barýardy. Şunun bir 2 saat dozul geldi. Aşgabatdan ne diýär? Şol mejlisiň kararyndan soňra dürli öme gep gurulun ýaýrap urady şäheriň içinde de bir topary näme bolar, näme garaşmaly diýen soraw berýärler. Şu zatlara bir öz garaýşyňyzy aýdyp beräýsäňiz diýip menden haýyş edipdirler. Menem oturdum, oýlanyp pikirlendim. Şu ýazyň şol watandaşymyzyň beren soraw var, öňkü berilen sorawlar var, şolary hemmesini jemläp söz bilen gysgaça söhbetdeşlik etmekçi bolýan. Onda şeýle indi özümizni görüp otursa bütün halk bolup kim şu rejimi getirdi, kim şu rejimiň içki goragy ýanky aýdaýly güýç bilen goraýarlar, adamlar beguna türme basýarlar. O taýda olar jezalandyrýarlar, kimsini öldürýärler, kimsini maýyp edip çykarýarlar, kimsini atsız sorsuz ýetirýärler. Jemi şol geçen SSR ýykylar bar geçen taryhymyzda iň pes sany, iň azyndan diýip alamyzda da 50.000-den gowrak adam türmelerde çüýredirip öldürilýär, atsız sorsuz ýetirmedildi. Pikir berin, watandaşlar, 50.000 adam bu gidip ýatan bir ullakhan Gyllarbat diýär şäheriň tutuşylaty bolýar. Ine şolary öz diýdim zorluk siýasatyny ýöredip Niýazowyň jenaýatkar rejimi, Berdimuhammedowyň jenaýatkar rejimi ine ýok etdiler. 30 ýylyň dowamy. Ine şol halkyň garşysyna edilen ulu jenaýatyň, agyr jenaýatyň üstüni ýapmak üçin ýa jenaýatkarlary goramak üçin ine biziň gülýaly watanymyz bar, asmanymyz dury, ýaşasyn ine biziň ozula türkmen maşymyz diýip gygyrýardylar. Inni arkadagymyz diýdi. Olam gitdi bolany arkadagy serdar. Bunyň soňy sajagy ýok. Kim biler arşa göterýär, kim biler şöhratlandyrýar? Halkmy? Elbetde ýok. Onda kim? Ine şol rejime ýalla kylyk edip hyzmat edýän bir kizijek toppak
toppak diýen umum halkalamyzda ol kişiden hem kişi toppak bolýar. Enne şol göni beýleki kategoriýalara degme diňe soňga tişgärlerini alaly. Ýani aýdymçylary, sadanlary ýa ne bu şular ýaly halkyň içinde adygan hakykatdan goşadyrnaksyz adyganlaram bar, goşadyrnak üçin adyganlaram bar. Indi şulara bir sin bereli. Soňra size de düşnükli bolar ýaly. Men meselem şu bizim tarihimizi, soňky 30 ýylyň tarihyny 3'e bölýän. Birinji döwür bir ýanky SSR ýykylan gününden Niýazowyň ene diýdim zorluk siýasatynyň ýanky şahsiýet kulturynyň başlan döwür. Şol döwür meselem 3 nesil 3 tane diktatura bolýardy indi. Niýaz, Berdimuhammed we oň dogmasy. Indi şol 3 neslin birincisinden başlasak, şol 90-njy ýyllarda, 80-nji ýyllaryň ahyrynda, 90-njy ýyllarda ýaşlyň öňüne çykyp, ýa halkymyzy özüni aldyran ýa şol diktatura garşy duran ýa adamlaryň ene tanawyny aýtsak, men üçin iň ilkinjisi we iň esasysy soňra tişärleriň içinde ene Nurişka ady bilen tanylýan ene bizim merhum satira we humor oyunçu ene öňüne adam geçirmejek şahsiýetimiz bar. Ene şol ýigit öz döwründe Niýazowy ýaňsa alan Niýazowyň edwatryň işlerini humoryň üstü bilen ýomak sözleriň üstü bilen jan agyrly sözleriň üstü bilen halkymyzy ýetiren ýeketäk şahsiýet. Men ol adamyň talantynyň öňüne elmeden başyma ökgedýän sebäp bir soňra düşünýän adam, söz dünýäsinden man çykaryp bilýän adam alynda täzeden bar bolsa şu ýemeni Nurişkan çykyşlaryny dinläň, görüň, ene görersiňiz şu taýda aýdylan sözleň aňyrsyny näme günahil manalaryny ýatanyr ýa-da pikirler. Ondan şol döwür ýene de goşulmadyklar bar da şol siýasata gyrada durup ne öwdiler ne garşy durdular. Men bulan hemmejigin aýdyp oturman, onu gaty sana uzak bor. Men ýöne bir ady belli Türkmenistany tanıyan ine 2 sana adam aýdyp beren, olaň birine Nurýady Tokkay. Ol ne Niýaz öwdi, ne de oňa söwdi. Ýoksam Niýazdan ejer çekip türmede çüýredilen biri şol ilki maşgalasy basaly soň öwdi. Ýene de şol Niýazy öwmäge gatnaşmadygyň biri ene Aksapar. Onu aýtmak gerek. Şol döwür Aksapar Niýazy öwmäge gatnaşan adamdy. Soňra indi kim bar? Şol döwür Niýazy ikellap gollaryň ene arasynda ilkinjileriň biri ene şol döwür bir döwür Türkmenistanyň medeniýet ministri boldy ene Aýdymçy Jemal Sapar. Ýene onu aýtsa bar. Ýene de Niýazowy halkyň öňüne çykyp ene ak sesli periştan dip aýdymaýdan ene bizim ene ýyllaşymy bu Leyla Sadur diýär. Ne? Bolan adamlar. Men ol Leyla dip onuň ýüzüni ýuwasam gelemek, men onuň üç şemesi bar. Ýani şöylek durmuş, şöylegi bölýänne onuň durmuşyny ilkinji Leylany men ol 16-17 ýaşyndan bäri tanýan. O gadynçyklygy, gyzlarga da gelerdi. Bizim umumy tanışlamyz bar. Şo taýda da ben iki ýerde görüp oturşan ýerlemeden bar. Ol men belki tanýanlar, ýöne men onu tanýan. Onuň ilkinji ýyllarda eden ýanky çykyşlaryna, aýdymlaryna mene maýil bolan ene watandaşlaryň biri hakykatdan şol döwür Leyla esasen şol Balkan welaýatyny adygan bir gowy başy genellamadan biri. Ýöne soňra ene şol Niýazyň döwründe ýolunu ötkedik.
Ene şonu ugmaya başladı. Onu mu aytmak gerek? Sonra ene onun arasında Niyaz falan serdarım nämen planym dip ene sahnadan düşmediklen beýrem ene Kerim Gurbanaly. Olum bar. Ýogum Kerim şol entek Niyaz ýaňy hakimet başyna gelen döwri ol özüň başçyrak alyp barýardy. Aslynda men pikir edýän, ýani men öz şahsy pikirim, Kerim şosun oto ýa-da sunwat alemini ýa aýdymçylyga ene şol özüni tanıtmak üçin ullandy diýip aýdyp biljekdi. Kıllar battı, merhum hem Moğolluğumuz hem şahirimiz var, Mehmet Moğollu. Onu sonun kıydı maya öğlenip, şu taydan onu son, şu yaşılığın adı Avray Yankı, Damana yolunun en bir görünüklü başlarının biri var, son enesi, sol masaladı, solun Avray bilen ödün Avray kazanan Kerim. Gidecek yerim yok, o düşünüklü da. Ene, olup, yolun urdurup, ene Niyaz'ın wasbyny ýetirip başlady. Ol bir birinji nesile degişli. Ýani birinji diktaturan döwrüne degişli adamlar. Indi ikinji diktatura geçdi. Ýani Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe. Oňa garşy duran, men tonuwa tişaryn göremem. Şol öňküde bar adamlar aýtdy, kalan özüň üstüne goşarsyň diýende de iki başylar bar. Asla Niyaz'ın adını tutmadık. Şu dövrgası durmasadı. Ama Gurbanulyň döwrüne ona karşı duran iki adam yok. Yani ondan çetleşenler var. Yankı birinci yemede Yankı Niyaz'ın döwrüne Niyaz'ı gollap çıkış ederler var Yankı'nı. Leyla Sadır diye var. Asla Gurbanuly vardı. Çıkış edenini mene esten yerim yok. Ya gören yerim yok. Ya da onu sol yallakların emesinden çıkardılar. Tanıwundan. Sebep o Niyaz'ı öwgen üçin ya onu şu aýdymaydan üçin ondan näme var. Ýene de inne so öňkü men gen alrynda öňkü Niyaz'ın döwründe mesela 90-njy ýyldan hatta aýdaly 7-nji ýyla çelli 16 ýyl wagt bardy. Şu taýda bir öz durkuny sakak gelen Akstapar lükgölügini Gurbanulyň tarapyna geçip onu başlady. Muňa näme diýjek? Muny näme mezbur etdi ya ömrüniň ahyryny akyl çaşdymy? Ya ol gören Aşgabatdan 20 kilometr ırgyrasy üçden halkyň hali ýagdaýy. Ene men gen alranda. Demek ozar şol Niyaz'ın döwründe de durkuny adyny Avraýyn saklan başylaryň arasynda hasapda duran Akstapar ay men arkadagym näme planym diýip öňüne tansaýnap ene maňa gitara sowgat berdi. Hamany sen ýerrup ýerde galan garypsyň, şu gitara alma pulyň ýokdur, diýelmi? Insabyny şol sunwatyny adyny şu zatlary çalyşdym. Akş önmerden şu taýdan aýdy. Enne şu taýda Akstapar bunu öwüp başlady. Men köni neslin adamlaryny alýan, şol 90-njy ýylda adygan adamlar bar, bolsa men şolary mysal ýetirýän. Enne şol Gurbanulyň ýanky Niyaz'ın döwrüne dünýä ýyny çağalar Gurbanulyň döwrüne kämillige ýetişip, nädip yaranjanglyk edip ýaşap bolýar, nädip yaranjanglyk edip ýallaklyk edip kazanç edip bolýar, halkdan, milletten aýratyn ýaşap bolýar, olaň depesinde özüň aýratyn tutup bilýän, elitin jaýlarda ýaşap bilýän, eger ýallaklyk etsen. Ine şonu gören çağalar olar ýanky Gurbanulyň döwrüne ýetişdiler. Tamam. Ene olar
yerli yerden yani ağzına geleni samrap, o ne saather pay, o tanrıyal kazınna näme, o kelip, üçelip, başa gelip, günne asa, däle günne toy diýilşi ýaly, hemme çarelerde solar. Şol iki tane diktaturanyň döwrüne yetişen ilat, yetişen ýanky sonrat işler, serdaryň eline o dаңyly güjükkä alyp bolup geldiler. Olary başga ýolum ýok, ýolda da ýok, ýaşajak bolsa da diňe şonu öňmeli, öňkün dowam etmeli. Şonam edi botylar. Olamam öň başçysy, o da aýdyp geçişmeli, Cemal Sapar, ırgyrlamandy, Niyazym, o döwrüne onu öwdi, ýanky Gurban Gulyň döwrüne de alylardana getirip, aglyna geleni samrap otyr, arkadaly serdarym diýip oň öňüne ýazylyp ýaty. Ýelewser diýilen adamny şeýle bolýandyk. Urwan oğluna geçirdi bol, bularım şo sastavı bilen, o gruppasy bilen, şo Gurban Gulyň dogmasyny halkyň aňyna goýmak üçin giýje günni şoň portretini atyp toýdarlaryny, o Märekan üýşen ýerine porhan bolýarlar, ýa-ni şu aýdymçylar. Ya yaranjanlar ya yallaklar. Hemmejige mene bir şular ýazjak töwregiň içi. Aşawa şäheri, başga daşdan beýle kerler alwamy. Şolon halkyň şu kyn ýagdaýyny, aç gününi, hor ýagdaýyny, keselçilikdi, halkymyzyň 60 götürme ýurduň daşynaka bular şagal meslegine diýerler. Onam telewizora çykaryp baatly toy näme bi ustatlar nämeler dip ýörüýte kino düşürýärler. Şonum as halkyň aňyna goýýarlar. Biz siziň üstüňizde oturan elita biziň durmuşymyz çağalaryny çelişe taýda bar. Çağalary, aktyklary, çoğluklary käbirini hemme şu zalyň içinde. Biz geldik. Biz sizi dolandırýar, siz biziň gulumyz diýip halka düşünürüş berýär. Halkyň çağasa o taýdana zewil hanada imäge, içmäge pul tapman şol ýanky plastik şüşeler ýygnap ýa artynlary ýygnap egneşik üçin blanklary bolsa al bol ekranyň içinde görkezýär toya beserler, naharlar, dörlü dümen zatlar, içkiler, bir bilan denarlarının üstüne atan hemme bir gymmatbaha nämelerimi, bir gyzyl şaýseplerimi, biziň borçumuz dip maýmyn bolup oýnaýar. Ortada da näme bar şu taýda esasy da o öýlenýän bir ikisi ýeňsesinde duranam mene Gurban Gulyň dogmasy. Mun şowalanyna görä beýnamyslar onu ertiňde şo gelnem oň aşagyna ýatyr. Halk onu bir görsün. Gelip düşen ýagdaýyna somgat işler diýilýärler. Ondan şu ýagdaýda, şu şertde halk näme etmeli? Arkaýy seredip oturmalymy? Ýa-da şulara çare görmelimi? Çare hökmünde gurucu meclisiň kabul eden kararyny hemmäňiz gördüňizem, dinlediňizem, eşitdiňizem, görmediňiz bar bolsa girin halkyň sesi kanalyna dur ol arhivde. Yani beýle diýmek bilen bütün Türkmenistanyň ýanky başçysy sazanysy şular ýaly diýemde. Ýok. Absolut beýle däl watandaşlar. Ol diňe şol birje toppak aýdyl meselem şulan ähli sany şu barmak basyp tanaňda da 50 adyma ýetenek şol ýanky sahnadan gyýgyryp aňyryp şu diktaturany 3 nesil bäri gollap berilen tanalandydy. Ýöne Hudaýa şükür Türkmeniň her gün her hepde toýu bar. Türkmenistanyň tutulýan her hepde ya her aýda tutulýan müňlerçe toýda, müňlerçe bagşylar aýdýar saat salýar. Olan bu işlere hiç dahaly ýok, günäsi ýok, eden etmesi ýok, halkyny ikilik eden ýeri ýok. Olar näme iş edýänem bolsa, halal rahmeti bilen halkyna hyzmat edip almaly muzduny alýar ýa toýser paýyny alýar.
Olar halk bilen ýaşap oturan aýdymçylar ýa-da sadanlar. Olaryň tämirligine, olaryň arasalygyna hiç şek şüphe ýok. Arasa diýänim ennam kirlidäli kalba arasadyman. Olar halkyň içinde gaýnap oturan bagşylar, şahirler, aýdymçylar. Olardan halkymyza ziýany ýok. Olar halkyň derdini çekip aýdýarlar. Könek türkmen aýdymlary bar, türkmen aýdym sazlary bar dutardy. Ine şonu dinläp, adamlar hiç bolmany halkyny teselli tapýarlar. Ine şo halky teselli berip halka kömek edýänmi şo bagşylar? Ya şo sazanlar. Ine şonuň üçin diýjek bolýan zadym biz hemme sunuwat işgärni bir ýerde goýamdak ya bir terediň bir gapdalyna mendiremdik. Bular herse öz eden işi bar. Hersiniň halkyň öňüne käbiriniň hakykatdan bitiren hyzmatlary bar. Köpüsini ýurduň içindäki toýlarda adamlar aýdýanmyn. Ene köpüsini şol ýanky diktatura ansat eklenş ýa-da gazanjy üçin hyzmat etme taýin bolan bir top bolan bar. Şola barada görürüm diýe. Onuň üçin watandaşym sen şol berilen soraglaryň ählisini jemläp aýdymda men garaýşym şular ýaly. Onuň üçin pikir etmen ýurduň içinde şol hemmejigi soňga tişärleriň ählisini bir aýakdan sürmeli ýok. Wagty geler açyn täze Türkmenistan gurulanyny şol döwür aýdarlar adamlar kimin kimdigini ýa kim bolanlygyny şuň kun öz azy hakykatan aýdy bilmän ardugyny ortagyna garrady oturan soňra diýşärlerimiz gatkan men bilýänmen olar bilen käbir bilen gatnaşýanym käbir bilen habarlaşýanym ýöne habarlaşýandan müňese köpdir. Olaryň wagty geler özleri ekranyň öňüne çykyp halkymyza düşündirirler. Näme üçin mezur bollar dymy oturmagy, näme üçin mezur bollar şol işler etmäge. Goý düşündirseler. Şeýdip arasalanmasak başgaça boljak. Indi ýene de staýda bir meni nähili dürli duýgulary bir garşdyran bir şahsiýet bar. Men o şahsiýeti mundan bir ýyl dolaşdym diýsem ýalňyşman watandaşlar. Dürli garaýş mende döredi ýa dürli duýgu döredi şol adamlar, şol şahsiýet barada. Ine onu maýdaýyn adyn tutaýyn şu taýda ol şahsiýetiň adyny soňra tişäri kino rejissor hem ýanky alyp barjy jemgyýetçilik işler diýip aýdaýyn. Ine Gulalek Hedret Gulaýewa. Men ozal tanamatym o gelni ýöne men onuň enatasynyň dogduk tepesi bolan Bennesen owasyna belet 60-njy ýyllaryň ahyryna 70-nji ýyllaryň başynda men şol ýetkinjek döwrüm Hojagala çukur Bennesen arasyna şol kurulan kara ýol bar, maşyn gatnagy ýol. Ine şoňa gurmaga gatnaşan ýetkinjek menem şoň üçin şol owalarda şu töwerekdäki adamlar gowy tanýan. Ine şonuň üçin diýjek bolýan zadym gördüm, seretdim interwiýu alýanlaryny gaty manyly aýdylan zatlar bar, ýa sorulýan soralar bar, ýa çagyrýan adamlaryň berýän interwiýulary bar. Seretdim, gördüm, ýanky Niýazyň döwrü bilen ýa Gurban Olyňky bilen deňeşdirende şol döwrüň soňga tişärlerinden ha tapawutly. Talanty bar. Gaty düşüp akylly denan bir näçe çağan enesi özüm. Gurulu masalasy bar. Gaty uly masalada dogulun atlar bir masala men bilýän olary. Hemmesini bilmesem de şol Bennesenli masalaryň bir bölegi kızlar batda ýaşaýardy, men şoň üçin bilýän. Ine diýjek bolýan zadym şu gelniň men döredüzligini şu bir ýyl bäri görüp soňra içkin gyzyklanyp başlandım. Özüm üçin näme diýe, nähil bitirýär.
Seyredip gördüm, şo özleriniň şol ata watanyny bilen programmasyna bir beren interwýusy bar. Şo taýda durup bilmän bir ýerde göz ýaş dökdi şo gelin. Men şonu düşündim, şunun diline aýdýan bilen ýüregine aglaýany dengelene. Hep ol ýüzi ýylgyrsa-da ýüregi aglapdy. Men şey diýip düşündim, ondan şo taýda bilmedim näme düşünür. Men göz öňüme Ana Sultan Kekilova geldi. Bir hili şu gelinin ýa gülalerin kesbini Ana Sultan bilen deňeşdirdim men şo taýda. Ben diýdim biziň halkymyzda ente şular ýaly talantly adamlar bar diýip. Soňra men gördüm gülalerin ýanky çykyşy bar. Gidip owa ýerine öýdemezinde sygyr sagyýaty weleme düşünüp zat şol çağırlykdan gören zady unutman oğlum aty gowzat men şähere geldim diýip özüni ulumsy tutýan denanda lekin şu hereketler şonu görkezipdi. Soňra gördüm näme ana ol internetde islenmek soragy jogap beripdi başardygyny. Ýöne şu taýda ýanky men dürli duýgulaýan ýerim geldi. Şu taýda adamlary sabır etmeklige çağırýar, şükür etmeklige çağırýar, o näme diýmek? Men şun gaty gen ýa-da. Gülalik görüp dursunuz da. Kızlar badın hozagalan ýanky ben neseniň ilatynyň durmuş şertini. Ben neseniň dağlaryny o anlaman ýal bir top bir döwür çopallan maly ýal sürü maly badyr ýa galynır ýa ýokdur. Ýöne millet esasy gatxor ýaşar. Onsoň biz atlary görüp bilip ýene de adamlar sabırlygy, çydamlygy, durumlulygy çağırmak men üçin gaty ýalňyş. Gowusy onu şo zatlar dile getirmezlik, şo soraň deňinden ötüp geçäýmeli. Şükür edin. Näme biz şükür etmek? Şükür edip 30 ýylda gelen günümüz şu da, owadyr. Onsoň ýa şol şu kino düşüren men o kino işler bilen rejissörlügi bilen men asla tanışlygym ýok. Ýani şol soňky 2 seriýa çykardyr. Rejissör hakmyny onu gördüm. Bir hili dumanly bolup durdy. Ýani ol öňki ol diňe Niýasyň ýa-da Gurbanulyň adyn dile senadyr getirilýän kinolardan tapawdy ken. Onu aýtmak gerek. Ýöne o taýda hiç şeýle bir açyklyk ýok. Bir söz bilen aýtsa. Men kino kritikler ýöne öz görünýärdim aýdýan. Onsoň bir topar ýanky ýazylan kommentler bar. O taýda da kinony düşürilen kinony kritik edýän adamlar bar. Diýmek ola bir gowzat kritik edýän adam bar bolsa diýmek şo sonwatyn jan koýarlary bolýan. Men näme diýjek bolýan şu ýerde? Ýanky gülalik Hezret Guliwan ykbaly bilen ýa şonuň sonwaty bilen men ýurtdaky bolýan ýagdaýlar isleseň, islemeseň deňeşdirmeli bolýar. Bir tarapdan Ezop dili bilen bolsa bir öz hakykatyny düşünürjek bolýar-da gülalik. Beýleki tarapdanam ýene de sabırlygy şükür etmäge çagyrýar-da. Ene başymyzda bar, şular ýaly güller, şular ýaly durmuş ýa şular ýaly diktatury, şoňda kanagat edin diýilen ýaly çagyrş bar. Mesaj geçýär. Özi gaty düşbi, okuwy, bilimi, dünýä garaýşy gaty giň denen. Men on interwýusyny dinleýän, haýsy kinolar görýär ýa haýsy başlar dinleýär. Diýmek şu mesele ýanky dünýä garaýşyny hapa-hupa zatlara garşdyrmajak bolup dünýä meşhur näki bar sunwaty ymtylýar, görnüpdi.
Eger ol başga ýurtda, başga döwletde doglanmalsa, ne ady belli, dünýä ady belli kino rejissör boljagyna da menne doglanam bar. Ýöne şol döwletde dogulum, şol hökümet başymyzda bar dip, senem islesen, islemesen şoňa öz goşandygyň goşýan. Men şonu aýtjak boldum, watandaşym. Ol bizim oblastymyzda ya Balkanna şuň ýaly ýörgün söz barda, iki jahan owarrawaty diýä, owarramy. Onu etmek gerekken, goýsy öýde çağalaň arasynda oturup şolary terbiýe berip, öz dünýä garaýşyny giňertmek, okumak, ya kitap okumak, has peýdaly bolmak diýip pikir edýän şu ýagdaýda, şu günlerde, şu situasiýada. Isle şu maslahatym kabul et, watandaşym isle etme, ýöne men öz kalbymdaky, öz ýüregimdaky halkyma aýdyp berýän. Sen ýaly ýeti talantly adamlar halkymyza elmydam gerekdir, ýöne talantyny kimin hyzmatyna goýýan. Şo barada da oýlanyp gör watandaşym. Ene şu, aladandan ya giyce ya oturup kelleme gelen pikirleri şu taýda da beýan edeýin diýdi. Men meni gülmek, begenmek bilen beýan edemek. Bulup geçen zatlary gaty gylýan. Ýöne halkymyz bir gün hökmen ýagtylyga çykar, ýa çykan güni şu gün rejime hyzmat edip beren ýallakylardan sorar näme üçin. Şo döwür halkyň tarapynda bolman, diktaturan tarapynda boldyňyz. Ondan jogap bermek her bir adamyň öz boýnuna düşýär. Men şonu aýdaýyn diýdim. Ondan şu günkü imam soňuna bir taýda men gaty söýleýän ýaşuly şahyrymyz bar, özbek şahyry Ýadgar Abid diýilýär. O ýaşuly bilen men 90-njy ýyllarda ýa Türkmenistanyň 90-njy Moskwa gelemde şu taýda tanış boldum. Özbegistanyň ady belli ýazyjysy, şahyry, şol Kerimovň döwründe, şu diktator İslam Kerimovň döwründe, ýaňy başlanyş döwründe ýurda sygdyrylman, çykarylan ýaşulyň biri. Men bilemek bunu ol ýaşul aýatda barmy, ýokmy? Ýöne şol ýazan berdi, şunu Şwetsiyada çykardy şu kitaby, Poladahuny. Şu taýda aýdylan bir goşgularyň içinde manyly sözler bardy. Her bir goşgulda bir setir ya bir kupletdir galany şoňa goşmaçy bolup geçýärdi. Endi şo ýaşulyň ýazan bir goşgusy bar, Türkistan diýip, şonun bir kuplet okap beren, ýöne bagyşlaň men özbekden, özbekçem ýok, ýöne şonu ýarym türkmençe, ýarym özbekçe diýip okap beren, şonu da düşünürdim. Kara rang tuýgular çummokda kuzga, galy ýaş dok bolly bitilgen sözga, jafokaş, zahmatkaş halkyndan üzga satylmagan kimin kaldy Türkistan? Jepakeş, zahmetkeş halkymdan başga satylmady kimin galy Türkistan? Diňe şol halk öz durkuny saklap oty. Emma şol halkyň hasabyny ya halkyň depesinden hökmüne warlyk etmek üçin wezipe alarlar ya wezipe eýlerler. Halkymyzy elmydam soňky 30 ýylda edip geldi. Sowet zamanynda bar bolýan beýtip göze dörtülenak diýen şuň kundan näşeýle. Şonuň üçin şu sözler bilen şuňky söhbetdeşigimiz bilen tamamlayan watandaşlar sağ oturun, hemmäňiziň öýüňize sağlyk.